Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Rasulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Bir Müslüman doğulmuz soraptır. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. Türkmenlerde bir däp bar, birinin çağısı bolsa 40 günläp çiýleli bolýarmyş. Şol 40 gün geçýänçe öýden çykmak bolanokmuş. Meselem toýa ýasa barmak bolanok diýerler. Bu barada sünnette barmyka, bu barada maglumat berseňiz diýip bir musulman doğulmy sorapdyr. Wa aleykumussalam we rahmetullahi we berekatuhu. Çiýle sözü musulman doğullar farsçadaky çihil ýani 40 sözünden alynan. Çiýle barada diňe soragdaky däl, halk içinde başga da bir näçe inançlar bar. Misal üçin 2 ýaş çatynja durmuş toyun tutya, şol 2 juwan çiýleli bolýarmyş, 40 günläp toýa ýasa barmaly dälmişin. Bäbekler bolan soň ýene 40 günläp äri gelini we bäbek çiýlelimiş. Bäbek 40 günlük bolanyna bäbegi 40 çiýleden çykarmaly. Suwa düşüriljek, suwuna her hili zatlar atýarlar. Çiýle düşen aýalyň çağasy bolmaýarmyş. Çiýle düşenni durly sapaktan aýalyň boyuna deňme-deň kesip ýola zyňmalymyş ýa-da mazarlykda bir agaja iýildirip goýmalymyş. Ol sapaklar 7 durly bolmalymyş. Çiýle düşüp çağasy bolmaýan aýal täze dogulup çiýleden çykarlan çağanyň çiýle suwuna ýan ýollaşy bilen suwa düşmelimiş. Eger bir gelin çörege çağırylsa, öýde ýaş gelin 40 gün bolmadyk ýa-da 40 çiýleden çykmadyk çağa bar bolsa, olar ilki daşa çykmaly, çağırılan gelin öýe girenden soň olar girmelimiş. Ýogsa çiýle düşmek ahmalmış. Çiýle düşen gelinden çağa önmezmiş. Çiýle düşüp wagtynda öýräp bilmedik çağanyň aýaklaryna gurbanlykda öldürilen malyň içegesini orap kesmelimiş. Çağasy bolmaýan aýal täze gelin çağasy bolmaýan aýal täze gelen geliniň öňünden geçse, ýaş geline çiýle düşermiş, şol geliniň çağasy bolmalygy ahmalmış. Çağasy bolmaýan aýal mazarlyga gidip çiýle agajynyň daşyndan aýlansa ýa-da aşagyndan geçse, çiýlesi açylýarmyş. Ene musulman doğanlar görüşüňiz ýalyk, eşitişiňiz ýalyk, şoňa meňzeş bir sory çiýle barada inançlar bar, mışlar bar. Bu hile inançlaryň musulman doğanlar Kur'an we sünnetde, şeriatda hiç hil delili ýok. İslam we musulmançylyk bilen baglanyşygy ýok. Bu hile inançlaryň akyl tarapdanam, bilim tarapdanam subutnamasy ýok. Ýöne mış bolup gelýär. Batyl inançlar, batyl ýörelgeler. Hurafa we batyl ırımlar diýilýär bu inançlara. Boş, bi esas inanç we ýörelgeler. Hatta çiýle degişli käbir inançlar şirken bolup bilýär. Aslyny gözleseň şamanizmden we şoňa meňzeş batyl inançlardan başyny alyp gaýdýar. İçimizde musulman doğanlar başga da şamanizmin galynylary bar. Misal üçin gurşun guýmak, otdan bökmek, göz monjuk dakynmak, gözlerinden gorasynyp ýa renkli ýanky alaja elipler dakynmak, gapyňa süňk şahasmak, gurbanlykda damak çalynan malyň damak galdynyň maňlaýyna sürtmek, mazarlykda we şoňa meňzeş ýerlerde agaçlara ýüpdanmak, şamanizmin we butparaz inançlaryň ýörelgeleridir. Käbiri türkmenleriň däp destury diýerler bu zatlara. Türkmeniň däp destury däl. Türkmen halkynyň däp destury dogry däp desturlary we Kur'an we sünnete esaslanýar. Buňal boş zatlara esaslanmaýar. Türkmen halkynyň içinde musulmançylykdan öň galan ýa-da soňradan gelen şamanlaryň we şoňa meňzeş batyl inançlaryň däp destury bu zatlar şondan galan. Bu dine ters. Onu bilmänýär köpden gelýärmiş, köneden gelýärmiş türkmeniň däp destury diýip gidip barýarlar. Gözlediňmi? Tarihte bir kitapda bir ýerde barmy bu? Türkmen musulmana esaslanýan däp desturlar ýöreldiripdir türkmençilikde. Bular soňradan gelen başga halklaryň batyl inançlaryň ýörelgeleri. Ondan musulman doğanlar dinimiz islenlik bir halkyň däp desturyny
Eger İslam'a ters bolmasa, Kur'an we sünnete ters gelmese ýöretmäge ruhsat berýär. Emma bir halkyň däpde suri İslam'a Kur'an we sünnete ters bolsa, onu ýöretmek haram bolýar. İslam'a göre musulman doganlar bir musulmanyň bu hil batyl zatlara inanmagy we bu batyl inançlara değişli ýörelgeleri ýöretmek günahkarçylykdyr. Çağa bolsa, mysal üçin, Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin bize öwreden sünnetlerini etmeli. Mysal üçin azan aýtmak, at takmak, akyka gurbanyna we başga da näme sünnetler etmeli. Musulmanlaryň her işi, musulman doganlar Kur'an we sünnete göre bolmaly. Mışmışlara, batyl inançlara göre bolmaly däldir. Elhamdülillahi Rabbil alamin.